Anam size sowgady uğratdylar da. Men size näçe sapar diýip müştak gelmäňip, alamak men sowgat. Bollany sowgady men özüm alyp olara aldy diýär. Näme bar Abraham, bir köpek çek bolýarmy? Birama boýnuňda gowdunja gelşerdi. Esemet ýa-diýen, esemetime jogap berenim. Ençeme sowgadama uğradýan kabul edenem. Bäh, bolýar ýigrenýär diýseň bulawama edenem ol. Indi näme teklip edýän? Yine yekeje çıkalığa bak. Eğer de şolan olmasa onu menim bilem ağa. Efefeneme var, barıp olur şova. Yöne yok fazımı ayırını gülna var. Fenneme var, fenni görmegin var. Yirden akşam gelsin bol yanımda hümme var. Avvadan aydan sen